Ikilenji sorag şuň üstüne ki bir däde bar günäh etýär, haram iýýär, şoňa meňzeş bolup biler şu teleke. Onsoň oglan-uşaglar şol bela gelmeklerine sebäp bolýar. Oglan-uşak şu sada näme günä edipdir diýýär-de. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Ata dogry däl. Ene dogry däl. Ata-ene dogry bolmanda şol ýere musybat gelýär. Onsoň oglan-uşak daş suratynda başyna kynçylyk düşýär. Oglan-uşagyň günäsi nämeki, ene-ataň günäsi derekli bular tutulýar diýýär. Dykgat musulman doganlar Oglan-uşakda günä ýok. Hudaý Tagala olara zulum edenok. Şu ene-ata zulum etýändir. Dünýä aleme esbap. Hudaý sebäp goýupdyr Hudaý Tagala her bir zady her bir zada. Wetteku fitneten diýen Allah Tagala. Gorkuň ol bir kynçylykdan, beladan ki la tusibenne zalamu minkum hasse. Diňe şu etýäne barmar diýýär. Daş-töweregindäkilere-de barar diýýär. Oň şu taýdan etjek bolýanym, Hudaý Tagala ogluň şol zulum edenak. Bela kimiň üstünden gelýär? Şu ene-ataň şu ogluň uşaga etýän zulmy. Hudaý Tagala olara zulum edenak. Ine kim ogluň uşagy hem kiçijik, bularda günä ýok. Ine ulalsa-da, akyl-huşy jaýyna gelýär, hawa, şuny ýalak ýerde ene-atasynyň alyp barýan ýoluny dogry däldigini bilse, elinden gelip duran bolsa, şolardan mana hem şoň etýän ýalňyşlaryndan gewresini çekmeklik şol adamlara gaty zerury gerekli ýaly.